Bu dünýäni ütköden gün boldy. 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda Al-Qaida Islamçy toporunyň 19 agdaty Birleşen Ştatlaryň içinde bolup geçen iň ganly terrorçylykly hüjümleri amala aşyrmak üçin 4 sany uçary alyp gaçdy. Bu habardan soň milyonlarça adam ýurdun syýasy we maliýe merkezlerine weýrançylykly wakalaryň bolup geçmegine elhençlik bilen şaýat boldy. Bulutsuz şehirde saat 8:46-da ýolagçy uçar New York şäheriniň ajaýyp dünýä sowda merkeziniň demirgazyk diňine baryp urdy. Käbir şaýatlar 17 minutdan soň ikinji uçar gün orta diňine baryp urýança muny uly betpagçylyk hasap edipdi. I've never seen nothing like it in my life. World Trade, you got the phone company building got hit. İki uçar hem Boston'dan dol yanğışly uçupdy. Her uçarda 5 sany garakçy gödökçülügi el alyp uçarlary ýaraglary öwrüpdi. Ilkinji pursatlarda ýüzlerçe adam öldü, başga da köpüsi binalaryň ýokarky gatlarynda gabaldy. I didn't see what happened, but I saw people jumping out of the building just now. I'm trying to save my sister's all right. She's in that building. No, the World Trade Center itself. She's in the World Trade Center. I can't talk. Birleşen Ştatlaryň prezidenti George Bush Florida ştatynda bir mektebe tapar eden wagtynda baş sekretary ona Amerika hüjüm edildi diýdi. Bush pajyganyň hakyky gerimi belli bolmanka Amerikalılar üçin gysga bir beýanat bilen çykyş etdi. I've ordered that the full resources of the federal government go to help the victims and their families and to conduct a full-scale investigation to hunt down and to find those folks who committed this act. Uçarlar diňlere çodandan soň Federal Aviasiýa Administrasiýasy ähli uçarlaryň derrew gonmagy üçin görüldü eşidilmedik buyruk berdi. Ýene iki uçar terrorçylaryň gödökçüliginde boldy. Olaryň biri Birleşen Ştatlaryň Gorunmak Ministrliginiň merkezi bolan Pentagona tarap Washingtona uğrady. Çaknyşyk ir saat 9:37-de boldy. Netijede uçaryň ýolagçylarynyň hemmeti we ýerdäki 125 adam öldü. All I heard was the impact and then the flame. This huge ball fire came up over the building. Bütün dünýä sowda merkezinde müňlerçe adam çykyp ýetişmäge synanşypdy. Ýöne köpüsiniň wagty bolmady. Ir saat 9:50-de gün orta diň ýykyldy. Şäheri daş garandylary we galyň tozan gurşap aldy. What came down? The crash. The other trade center's down. It's down. It's down. Iň soňky alınıp gaçylan 93-nji reýsdäki uçaryň ýolagçylary telefon arkaly öz ýakynlary bilen hoşlaşan wagtynda teraktlar barada bilip galdylar. Olar toparlanşyp terrorçylaryň planlaryny ýerine ýetirmezligi üçin pilotlaryň kabinasyna girmäge synanşdylar. Göreş wagtynda garakçylar ruly kakdylar we uçar Pensilvaniýa meýdançasyna gaçdy. Uçardakylaryň hemmeti öldü. 10:30-da demirgazyk diňi ýykyldy. Oňa ilki hüjüm edilipdi. Ýumurlan binanyň pedalarynyň arasynda halat ediş işine gatnaşan ýüzlerçe ýangyn söndürüji polisiýa işgäri we lukman boldy. Manhattan'da metronyň ýapylmagy sebäpli ýüzlerçe müň adam adadan paromlar we köprüler bilen evakuasiýa edilmeli boldy. Ýangyn söndürilende ýykylan diňleriň ýerinde gözleg we halat ediş işleri başlandy we goňşy jaýlara zeper ýetenligi anyklandy. It's terrible. I mean, the damage is terrible. People are doing everything that they can to rescue as many people as possible, and this is going to be a long-term effort. Ölenleriň sany entek belli däl. Soňra utgaşdyrylan terrorçylykly hüjümler netijesinde 3000-e golay adamyň ölenligi anyklandy. Birnäçe müň adam yaralandy. Halat edijileriň köpüsi tozan we tüssü bilen zäherlenip soňky ýyllarda ýüze çykan saglyk kemçiliklerden ýogaldy. What was it like cleaning up today? Oh, man, your eyes are burning, dust in your face, it's a lot, it's too much, man. This is, God forbid what happened, man. Soňky derňebiň netijesinde Birleşen Ştatlaryň aňtaw gullugy terrorçylary ýüze çykardy. Olaryň 15-si Saudy Arabistanyndan 4-si beýleki Arap ýurtlaryndandy. Olaryň başynda Birleşen Ştatlarda tälim alan garakçylar bardy. Bu hüjümler Saudy Arabistanynyň bolan we Al-Qaidanyň lideri Osama bin Laden tarapyndan maliýeleşdirildi we planlaşdyryldy. Derňewçiler 11-nji sentýabr hüjümleriniň baş binagäri Khalid Sheikh Mohammeddigini hem anykladylar. 7-nji oktýabrda prezident George Bush Al-Qaida we oňa Awganistanda gaçybatylga beren Talibana garşy harby kampaniýanyň başlananlygyny habar berdi. These carefully targeted actions are designed to disrupt the use of Afghanistan
as a terrorist base of operations and to attack the military capability of the Taliban regime. We are joined in this operation by our staunch friend, Great Britain. Other close friends, including Canada, Australia, Germany, and France, have pledged forces as the operation unfolds. 11 sentyabr hüjümleri Birleşen Ştatlaryň Awganistandaky 20 ýyllyk harby kampaniýasynyň başlangıjy boldy. Mundan başga da Bush'un administrasiýasy 2013-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň Iraga çözmegine sebäp bolan global terrorçylyga garşy töweşi eglan etdi. 11 sentyabrdan soň Amerikanyň durmuşynda da möhüm ütköşmeler bolup geçdi. Berk howpsuzlyk çäreleriniň we ýüriti gullyklaryň giňeldiren ygtyýarlygynyň döwri başlandy. Bu bedbahtçylykda ýakynlaryny ýitirenler we diri galmagy başaranlar üçin 11 sentyabr wakalary durmuşy we dünýä taryhynyň uğruny ütköden öwrülşük nokady boldy.